Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün biz birleşmek boýunça ya bile görüşmek boýunça şunu mendeş temalary görüşip geçelim. Hormatly vatandaşlar, häzir media meýdançylaryna we alaýatada Türkmenistanyň gelýän adamlaryň haýyşy boýunça gelin birleşelim diýip, gelin birleşin diýip, ýani bir topar maslahatlar berýär. Ine şu mesele biz geçsek, biz näçe birleşmeli? Ne ya bile uğraşmalı ya birleşmeli mi? Yine şunun tapawutlaryna seredip biz bir netije geledik. Yine misal üçin Türkmenistanda maňa köp adam ýazýar, aýdýar, gürleşýän, haýyş edýär. Murada indi bolledan öz araňyzda görüşip, bileleşip, üýüşip, agdy bir bolup, görüşün, gelin bilen bäderden çykarlar şul zulümden, jellatdan dynallyp aýdýar. Gaty bolmasagat, gaty pikir, arasy pikir, adalatly pikir bolmalsam şol. Ýöne gelin opozisiýa seredip geçelim. Opozisiýada näme bolup geçýär? Opozisiýa diýmek, ýani bir garaýşly, bir maksatly, bir meýilnamaly, bir uğurda işleyen gurulmalar değil. Her bir gurulma, her bir opozisyon hereket öz maksady var ve öz ýanky meýilnamasy var. Mysal üçin Alkörel Dewleti Halk Hereketi. Dewleti Halk Hereketi'nin meýilnamasy var. Dewleti Halk Hereketi'nin ýanky ustawy var. Onun etmeli işler var. Kanun esasında, kanun aýakda registrasiýa resmi taýdan bellige alınıp, onun bir çäkli jogapkärçiligi we çäkli haklar var. Ine şoň esasında, şu maksatnamaň esasında, öz maksadyň esasında organizasiýon, gurumçylykly hereket edip gelýän guruma. Beýlek gurumlar olum öz maksady, öz ýanky uğurlaryna işleýän, men ol barada aýdyjak, mende köp informasiýa ýok, ol barada bolmasa aýdyp geçerdim. Blogerler var, ya da bir öz aktivist diýenler var, hakyky aktivistler var, durly adamlar var. Opozisiýa diýmek, opozisiýon güýçler diýmek, olaryň öz arasynda opozisiýa bir-birine. Bu normal. Näçe? Sebäbi egerde biz barymyz bir dünýä garaşy bolsak, onda Türkmenistan bir renkli bolurdy. Ýani bardy bir zat gurulýar, arasynda biri çykýar, hemmesem el çapýar, şoň bilen Türkmenistan ösünmýär. Hökman durly dünýä garaşylar bolmaly, hökman durly pikirler bolmaly, pikirler bäsleşli bolmaly. Ene şoňa opozisiýa diýilýär. Opozisiýa diýmek hökman bir tarapy ýaragalyp beýlik tarapa görüşmekde. Opozisiýa diýmek şu günkü hökümetiň alyp barýan siyasatyna garşy siyasat. Hökman onu aýyrmaly, muny ýanky ýok etmeli ýa tutup basmaly ýandat ýok. Hökümeti. Ýöne şu günkü günde bizim Türkmenistanyň hökümeti başga bir diktator basyp alan, öldürüp gelen we halkyny gyryp duran, konstitusiýany dol bozup gelýän, günne bozup gelýän bir banditler. Şoň üçin biz olara jenaýatçylar diýär. Jenaýatçylar türmede oturmaly. Türmede bir topar beýguna adamlar oturup bolan jenaýatçylar höküm sürýär Türkmenistanda. Şonu biz aýyrmak üçin ýa görüşýär. Egerde Türkmenistan hökümeti beýlik hökümetler ýaly Ýewropa, Amerika ýa-da ösün döwletler ýaly bolanmasa, içinde bize opozisiýon hereketler ruhsat bererdi. Biz içinde hökman suratda opozisiýon hereket bir parça çardyk. Ya hökümeti gollardyk, egerde dogry iş alyp barýan bolsa, ýa-da hökümete garşy çykardyk, ýa-da käbir soraglyga garşy çykardyk. Garan opozisiýa hereketlerini kanun esasında, kanun tertibinde ederdik. Şoň günde Türkmenistanyň banditlary, ýagny Gurbanov we onuň daş töwerenäki işleýän ministrler, vice-premierler bir opozisiýon hereketi getiren oklar. Olar gowşap, olar işlerini bilen oklar, siyasatda nol, demokrasiýa nämedigini bilen oklar. Şol ýokardan haýbat atyp, halky gysyp, gorkuzyp, şeýit dolandyryp gelýär. Ol dolandyryş däl, ol döwlet däl, ol ýanky bizim Türkmenistanda uly awraýyny gaçyrýan bir hereket. Şu zatlary söz bilen aýyp bolanak, şu zatlary ýani gepleşikde aýyp bolanak, teledebat etip bolanak, parça açyp diskussiýa geçirip bolanak. Şoň üçin bizde bir tany variant galýar, şolary tutsak edip ýani jenaýda çekip jogapkärçilik ettirip ýani şu zuluma garşy görüşmek. Başga naçy. Şoň üçin biz diýär,
hemme variantlar, kanun variantlar gördük. Hatta protest et bolunok Türkmenistan'a. Ine şu bizim konstitusiyon yani hakkımız protest etmek şuna et bolunok. Hiç et bolunok opozisyon görüşte. Şunun için biz diye din ayırmalı. Başka yol yok. Şunu alıp barayan siyaseti, cinayet siyaset, halka karşı siyaset. Şunun için biz şunu ayırmalı. Bolmasa eğer de normal hükümet olsa biz ayırmak, yani şunu ayırmak teklifini vermezdik. Şimdi gelin opozisiya yani deyip geçelim. Opozisyon güç, opozisyon meydançı. Opozisyon meydançıda durlu adamlar var. Öyle opozisiya deyip opozisiya der, kaytip opozisiya görüşenler, aşı görüşenler, FSB'nin işgärleri, MHM'nin işgärleri, bir topor baydaksı, durnuksuz, neyeme diýärini bilmeyen, şu gün bu baydak eti başka topor boşuna bir gün yeni bir topora aylanyp gören, yani bir topor şermendeler var. Ýöne hakik görüşenlerim var. Şolar bolansoň, şolar işlerini alıp baransoň bir opozisiýanyň bir şekili emeli berildi soňky 3 ýylda. Bolmasa opozisiya diýip bizde bir durnuklu bir pikir yoktu, durnuklu bir surat yoktu. Häzir suratlaşyp başlady sebäbi ine döwlete emeli berildi. Konstitusiýon sentri var, Erkin TV radio var. Yani ol 2 ýaşlyň gurumasy var. Bir topar adamlar var şoň bilen. Bir topar hereketler var, blogerler var. Ine diýeriz, Murat Razakov ýaly arsa blogerler var, adalatly, hakykat alyp barýan olanlar var. Gatowy. Şo bolmasa şol, yani şo ýaly hereketler näçe köp bolsa, şonça opozisiya güýçli bolýar, şonça hökümetde kim işlese de şoňa garşylyk köp bolýar we hökümet gorkup başlaýar. Sebäbi halk turup hiçat etbilmeýär. Opozisiýony güýçler halka galdyryp hemme zady jip-mejip düşündirip şoň ýalňyşlaryny niýe etdiýär Türkmenistany hemme zady düşündirip halka galdyryp bilýär. Ine şoň üçin hökümet halkdan gorkan ok. Hökümet halka galdyryp biljek adamlardan gorkar. Ine şoň üçin şu günne Türkmenistandan gelýän habarlar bir ýylyň dowamyna ine hemme bizim aktivistler haýyş edýär. Murada bir bolly edäňini yani görüşmän öz araňyzda düşündürüň şolary birleşip, agybyleşip yani şu zulmy aýralyň, onuň içinde näme etdiň şonu edin diýe. Gaty dogry pikir. Biz araşýar. Şoň üçin ine şu ýaly her dürli adamlar birleşip bolmaýar. Birleşmelen değer. Yani biz parlamentda da bir karşı pikirleri alıp barıp bir karşı medeniyetli kanun zatında görüşmeli ine şoň parlament diýilýär. Bolmasa şunky ýaly parlament gurbany gelse parlamenta ýokardan Hudaý düşen ýaly hemmesi el çarşyp ýüzüne seýret bilmän arkadaş şöhrat diýip gyryp durar. O gerekkä. Oraya etjek bolsak çarşybarmy? Näme gerek çarşyp? Şoň üçin opozisiýa güýçler diýmek olar hem alyp barýan şu gün siýasat alyp barýan hökümete garşy hem öz arasyna garşy. Indi birleşmek diýilýän mesele biz birleşip bilemiz ok. Her bir hereketin, her bir aktivistin öz maksatlary bar. Hususy, jemgyýet ýa siýasy on tapagy ýok. Şoň üçin görüşip birleşip bolmaýar. Ýöne bir etapda biz görüşde birleşip bilýär. Yani bir uğurda ine şu günne biz näme etsem Türkmenistanyna şu zulmy aýyrmasak, Berdimuhammedow klany yani kezzaplar aýyrmasak, biz Türkmenistanyna barma bilmeýär, biz Türkmenistanyna hiç demokratiýa öwrenmeýär, biz Türkmenistanyny östürip bilmeýär, biz Türkmenistanyny täze siýasat ýürüdip bilemiz ok. Şoň üçin hemme opozisiýon güýçleri bir sany böwet bolup duranda şu zulüm. Ine şu zulüm aýyança bile bir uğurda görüşüp biler. Ine biz şonu çağırýar. Bir uğurda bile dine esasy zulüme garşy görüşmek. Kimde kim esasy zulüm 99% bir kanunlar bozup gelýär we kanun bozmaýan açyk ýalňyşrak hereket edýäne garşy hemmesi görüşýän bolsa, olar zulümi, onlar diktator ýadyna çykaryp şol şermendelik edip bir-birine aşyrýar. Ol adamlardan tok ýok, olar adamlar diňe diýen opozisiýany tytratmak bilen. Ol MHM ardugulary. Mümkin MHM işlerler, mümkin aklaklykdan
bir soğut. Ne diýerler? Mümkin o dazar kelýäli grant alyp berip pul berip bize garşy görüşdirýär. Bilemzok. Bir topar variantlar var, ýöne hemme variantlar erbet. Indi egerde birleşmek boýunça ine biz devleti halk hareketi birleşmeyen hödürlendi oktu. Ağzı bir görüşmeyen hödürleyiz. Yani birleştirip bolunu. Biz bir genişi yani demokrat genişi birleştirecek olup şöyle adamları çağırıp şunu dürüttük. Allah'ın oyunlarına düştük. Fezben oyunları. Beyleki adamlar gelip oyun edip yani pıtradık gittiler derinleri. Yani genişi gördü olatlar. Şunun için şunkunla demokratik opozisiýany birleşdirdik. Kim girýän bolsun? Flagman, Devlet Halk Hareketi, Erkin TV Radio, Koordinasyon Center, bir topar aktif görüşýän blogerler. Indi bizim aramızda bilen nomenklaturna opozisiýanyň arasynda bir topar aktivistler var. Baydağı şu gün yani gyzyl ertir, ak bir gün gara düşnüksüz. Nire ertiýäni, näme görüşýäni düşnüksüz. Mümkin olan maksatlar vardır. Yöne siyasi maksatlar düşünüksüz. Öz huzur maksatlar vardır. Yöne siyasi maksatlar düşünüksüz. Yani biz siyasi meydana çıksak hükman siyasi maksatlar olmalı. Bizim siyasi maksatlarımız devletin sayetini girseniz şöyle yazarlı, cikmecik 4 dilde yazarlı. Şimdi şunun için birleşme bolmanak yöne ağzı bir görüşüp bolýar. Yani şunun için biz hemmeleri nomenklaturna opozisiýa bolsun, FSB Alamrat agent bolsun, Sapar Muratov bolsun, ikisi FSB bolsun, tapawut ýok. Görüşeli şu duruma garşy. Eger sizin maksadyňyz şo bolsa, eger maksadyňyz şo bolmasa, onda öňkü ýaly öz işlerini atpaň. Biz kimin kimdirini gatow bilýäs. Onu ofisialny aýdamdyk, ýöne gatow bilýär, şoň aňlasyn näme fake accountlar açyp, bize garşy näme görüşýär, görüşýänler garşy näme görüşýär. Hemme zatlar bilýär. Halkyň kaçan göz açylar, kaçan halkyň özü şolara ýa-da netije çykarar, şoňa garaşýar. Indi men eger aýdan sözlerimi gysgaça aýtsam ýa-da jemlesem, biz Devlet Halk Hareketi, Koordinasyon Center, Erkin TV Radio, biz size birleşmek, ýa-da bile görüşüp, bir burada görüşmek şertlerini teklif edýär. O näme şertler? Ine birinci, 3 tane şert var. Köp şert goýamdyk. Şu şertlerin arasynda ýene de aýdýan, prezident bolmak, kim prezident bolmaly, o zat, bu zat, bizim hakymyz ýok o barada görülmek. Şu zulüm aýraly, açyk saýlaw bolar, istediğin adam öz kandidaturasyny goýar we şol adam utsa biz şoňa boyun egmeli. Sebäbi açyk saýlawda utdy, boldy. Kim utsa şol utsun. Ýöne açyk saýlaw bolmaly. Hiç bir pripiska falsifikasiýa bolmaly. Bütün dünýäden adamlar gelmeli. O Rossiýadan, Kazakstandan, Özbekistandan gelip diktator döwletlerden pripiska golşa gitmelerle nablüdatörler gelmeli. Ýewropa, Amerika, hemme pasportlar gelip hemme ýerde halkyň tarapyndan kontrol edilýän uçaskalaryna urundurup iksan kontrol, halk kontrol edýär, partiýaň wekilleri kontrol edýär we ýa-da mejnarod nablüdatörler kontrol edýär. Şu neçelli şu neçelli Türkmenistanda 90-njy ýylyň bäri geçirilen saýlawlarda bir gede mejnarod nablüdatörler gerek görünýär we tasdiklap görünýär saýlawlary. Hemme geçirilen saýlawlar nezakonly. Onun hiç nimeti yok. Şoň üçin şular bilen hiç kim duşan ok, hiç kim şular çağıran ok. Dine o Pakistan, Kazakistan, Rossiýa ýaly diktator döwletler çağırýar. Erdogan, onu tapawut ýok, sen diktator beýleki ol, öz diktator. Şoň üçin biz miraboy sivilizasiýa girjek bolsak, ýagny ösen döwletleriň arasynda özümizi görjek bolsak, biz Türkmen halkynyň ýa-ni taryhyny ýazjak bolsak, tarihini ýazjak bolsak, biz şunu burdan. Şoň üçin demokratik opozisiýa size teklip berýär. 3 tane ýa-ni şerti ýerine ýetirmek. Egerde burada birleşip görüşjek bolsak. Birinji teklip näme? Opozisiýada birleşik adamlar ýa-da toparlar bir-biri hormat goýmaly. Bu bir-biri garşy görüşmeliler. Şol adamlar, şol toparlar, şol aktivistler bir-biri görüşmeliler.
tankit edip bolur o hakda gurrum yok. Ýöne töhmet atmalylar. Şahsyna düşmeliler. Onun yankı saçına, kellesine, ya beýlekine, zatlaryna düşmeliler işimiz yok. Onun pikiri bilen işimiz var. Ine şu reali. Töhmetler bolmalylar, bir-birini hormat toýmaly. Ine şu birinji şert. Egerde istenen adam opozisiyon yankı herekette istenen adam öz başta huzur pikir bolup biler. Ine onun için biz bunu rastreýalam etmeliler. Onun için biz bunu seno zulüm diýmeliler. Pikir bolup biler. Ol pikir bize yankı bizim pikirimize karşan bolup biler. Biz şonu kabul etmeli. Ýöne şol pikiri yankı argument bilen biz suud etmeli şol pikirin ýalňyşdygyny. Egerde şonu etmesek ýöne töhmet atyp ýa garalap dursak ol pikir däl, ol siýasatam däl. Şermendeçilik. Şu zatlardan da gitmeli. Biz araslanmaly. Biz opozisiýany moşny, gramatny, akylly, medeniyetli alyp barmaly we bütün dünýä görkezmeli. Eger şul adamlar parlamentde bolar. Şul adamlar şunu bir-birini ýazyp ekrana goýup, "O bular beýleken, bular beýleken" diýsen, o siýasat däl. Şermendeçilik. Sen şunu ýazýan näçip ýazýan? Hi ýazyp bolmy? Iki sany bir adamyň sırly gepleşiklerini ýazyp bolmy? Ýazyp bolmady. Eger inanmaýan bolsaň, gürleşme bilen. Eger provokasiýa diýen bolsaň, ýazyp bilersiň we internete goýup bilersiň. Onda sen unaka. Eger de sana garşy ýalňyşlyk eden bolsa, ýa sözüne tapylmaýan bolsa, gatnaşma, işleme boldy. Onu çykaryp masgar edip, bunu çykaryp masgar edip, bir-birden hemen çykaryp masgar edip, sen näme galanmaň? Az birli bolsaň. Sen näme etdiň? Biriniň pikiri garşy bolsa, şonu ýankı orta goýup töhmet atyp näme edip onu garaň. Siýasat däl. Men gönaýdym. Käme wagt jygyllaky talkuçkada Türkmenistan Aşgabatyň talkuçkasynda oturun. Şermenni aýarlar meni bagyşlasyn sebäbi ýa bu bir ekspresiýon ýa-da fransuzlar. Hem aýarlar beýle däl. Ýöne şolaryň bir topar aktivistlerden akylly. Şolaryň aýdýan zatlaryna mani bar. Şolaryň şermenine bolsa da ýa bir uğurda gidýär. Şolaryň şermenine bolsa günne baýdaklaryny çarşanok. Şoň üçin men haýyş edýän hemmelere bir baydak saylan ve gidin bir durun, mert durun gidin. Bolly. Devlete şu birinci günden beri aytıp gelýär. Gurbanuly, kezzap, bandit, adamı öldürüp beren adam. Biz onu cinayetçiyi tutup edip basmaly. Bolly. Advokat eline ver, bütün dünya hukuk basmaly ve Türkmenistan'a azat hareketlilik, yani teýärde siýasy yol goýup Türkmenistan östürmeli. Deňlik bolmaly. Hem bir prezident bol, şopon bol, kim bola minister bol, deňlik bolmaly. Kanunyň öňünde hemmemiz deň bolmaly. Ine esas maksat. İki söz diýsem. Indi ikinji soru. Ýa ikinji bire garşy görüşmeler, opozisiýada birleşen adamlar we toporlar diňe ýurt basyp alan zulüm diktator Berdimuhammedow we onu gollayan ýarlaklara garşy görüşmeli. Egerde bir topor ýa bir aktivist, bir aksiýa edýän bolsa, protest edýän bolsa, biz şonu ýa gollamaly, gollap bilmesek garşy bolmaly. Sebäbi ol opşy uğurda gidýär. Gyrrak gidýär, çeperek gidýär, ortarak gidýär. Onu hiç il tapawdy ýok. Öz pikir edişine, öz mümkinçiligine göre gidýär. Biz şonu gollamaly. Şoň üçin üniteren bolsaňyz dewlete halk hereketi bir ýerde protest etse bolýar. Her wagt aýdýar. Bir düşmanymyz bolsun, şu zulüme garşy görüşämi? Bolýar. Üniteren Allah'a rahim hem bir ýerde protest et gördüm ýok. Ýöne çykyp tankyd edip, ýa-ni opozisiýany derbidagan etip barýar. Üç gözek bir gowy çykyş edýär, adamlar ýygnýar, onsoň öz propagandasyny ýöretýär. Bu FSB taktikasy. Şoň üçin şunu ýaly adamlar hiç wagt döwlet östürmez. Diňe bozar durur da bir razvedka işleýär. Sersap bolmaly, hoklu bolmaly. Bular watan dönükleri hakykatdan. Gurbanular başga döwletlerden medal alıp, şol döwlete uly eden hyzmaty üçin medal alıp, ofitsialna döwlet ýolu şöpüne, milli lider öpüne medallar alıp, watan dönük bolup ýolgun, hat şonu görenok. Ine biz opozisiýa şonu düşünürýär. Hiç ýyl haky ýok. Kim bole milli lider bolsa başga döwletden medal almanyň hiç ýyl haky ýok. Başga döwletler Aleksandr Nevskiň
döwlete hyzmat edin üçin döwürüş sepin berene sen ýa beýleklerden has uly hyzmat etdiňi suwd edýärsiň. Şunu düşünen nokta bol. Akmak da bir medal verse, bir asmanına bir yıldız şoň adyna goýsa böküp begenip ağrayam galdy diýip get. Gören bir ahaltyna şermenine bir santyk. Ola düşünipdi. Indi birinji şert ýene ýatlady ýani. Birinji şert biz ýanky birleşen adamlar ýa toparlar birek bire hormat toýmaly we birek bire garşy görüşmeli. İkinji şert dine Gurbanul Berdimuhamedov ve onun yanına klana karşı görüşmeli. Zuluma karşı görüşmeli. Korrupsiya karşı görüşmeli. Konstitusiýany bozýan adamlar karşı görüşmeli. Gurbanul bolan ýalaklara karşı görüşmeli. Bir eger aksiýa ýa bir protest etse, şonu gorlamaly. Gorlap bilmesen minimum karşı çykmaly. Ine iki sany ýöne köşer. Üçüncü şertem, egerde sen şu şertleri bozsaň, onunla sen görüşeňi onunla sen az görüşüp adamın gözlerini bağlap senin hakiki edyen işin ya MHM'nin razvedkasyny işleyen ya FSB'nin razvedkasyny işleyen ya da bir soğutluğun bilen akmaklığın bilen sen opozisiýany razuşat edýän, pıtır edýän. Ine şu üç tane şey suwd edýär kimin kimdigini, kim birleşik bolýar, kim birleşip görüşek bolýar, kim hakiki görüşüp watan üçin, halk üçin öz janyny berip bir netije aljak bolýar. Ine ýöneköy şertler. İki tane şert, üçüncü şertden şol iki tane şertler bolmasa suwd edýän şert bolýar. Şuryaly ýöneköýleşdirip biz öz özümize jogap bermeli. Biz kime garşy görüşýäs? Biz näme üçin görüşýäs? Şu zatlar bizim opozisiýamyzy östürer, medeniyetleştirer ve opozisiýa täze bir talçok berer. Häzir bir topar teklipler we bir topar toparlardan, aktivistlerden murada birleşeli. Birleşip bizim devlet halk hareketine hökman giýmeli diýilýän zat ýok. Birleşip partner hökmüne sen paralelini görüşüp bilersiň. Haçandan sana bir zat bolsa seni tutup alyp gitseler biz hemmemiz galmaly. Farhat Durdiýew ýaly, Farhat Meýmankuliýew ýaly. Farhat Meýmankuliýew devletin dostu däldi. Ýöne devlete da kança görüşýär, şoň ykbaly boýunça, şoň nimesi boýunça. Onu ýöne ulanyp, o Atyma Saparow ýalyklar ulanyp, iş edindiler bir ýyllap, dine şonu gurgun edip, özü bir gezek proses edeni gollap, bir gezek şonu gollanyp gaýtyp, maşenik diýip töwüp, ine başga bir görüşen gurama, resmi taýdan görüşen gurama tökmetler atyp, pulunu işläp, ora ýaly aktivist gerekkä, onu çykmaly boldy. Sebebi, bir de garşy görüşmeli bize hiç tolk yok, biz ignore edýäs, onun sebebi ne siýasaty var, ne on bir manili çykyşlary var. Onun üstüne top ýöne şuryaly adam bolsa opozisiýanyň renkini çarşýar. Ine şol bizi ynandyrýar. Erti gelecekde biz özümüz östmeli, siýasatçy bolmaly, medeniyetli pikirlerimizi aýdyp görüşüp öwrenmeli. Erti biz parlamentde öz medeniyetli, şuňur pikir edip, analiz edip, istendik parlamentara jogap berip, istendik ministri ýerine oturup bilmeli, istendik döwlet meşhurna komissiýa bilen başga döwletler beýlik parlamentariýa bilen, ýa Ýewropa parlamentariýasyny ýa Amerikan ýa da başga döwletler bilen gidişmeli, Türkmenistanyň bähbidini gormaly. Şu ýoly gitmeli. Devlet halk hareketi, Erkin TV radio, Koordinat Center ve bir topar blogerler Diýerişden başlap, Razakovdan başlap, beýleki görmeýän aktivistler, Türkmenistanyň aktivistler hemmesi biz şu maksady ýerleýär. Başga maksadyna ýok. Biz agry üçin ýa wezip almak üçin görüşendik. Biz şunky günne birinji mesele zulum aýryp halka dağıtılık çıkarmak. Hemme vizalar aýryp bütün döwlet dünýäde Türkmenistan vizası gidip gelir ýaly etjek bolýar. Hemme ýerde. Türkmenistan hatta Ýewropa vizası bak gelmeli ýaly etjek bolýar. Türkmenistan döwletini bütün dünýä açjak bolýar. Türkmen öz döwüşini açyp içinde daşyna ýörer ýaly gezdirecek bolýar. Bir ýerde Türkmenistanyň bir zat bolsa, pasolstwo, konsul ýylynyň ylgap onu türmeye basmak üçin näl, ya tutup ak gitmek üçin näl, kömek etmek üçin ylgamady.
hükümet halka hizmet etmeli. Prezidentten başla. Yine şul yani konstitusiyanın şertlerini yerine getirmek için biz görüşüyoruz. Hormatly vatandaşlar, yine men gıysaça düşündürdüm. Belli anlamda birleşip bilmez mümkün nerse hem biz özümüze karşı opozisiya. Mesela için alın 2 yaşlı Soyunov Klimov bize karşı normal mı? Bolaymalam onun siyaseti öz siyaseti, bizim öz siyasetimiz, öz maksatlarımız. Bunu dengelmeye bir çakmışya, görüşüye yöne medeniyetli parlamentaryalı görüşmeli. Töhmet atman, eyle beyle diymen görüşmeli. Ya biz mesela için şuun kununa Muhammed Düzü bilen biz bile var ya. Ertir öz partiyasını açıp mümkün bize karşı opozisiya bolup biler. Normal mı? Şunun için birine eyyem karşı adamlar birleştirip olmayan. Mesela için alın Ovanlı'da emhemi işler var, polis işler var ve yönetken adamlar var. Hani hiçbir emhemiyle birleşemez. Oraya hem mühendis birleşmeli olsa gelin arkada ölenin birleşelim. Arkada ağaç görüştü. Sonra birleşmek var ve bile bir orada görüşmek var. Şunun için biz yönetken zadı, bolcuk zadı, real zadı tayliyat bile bir orada görüşmek. Her kim öz uğru bilen, öz toparcı bilen yöreverdi. O zaman anarı varan son, yeni son bir parça dörüdür, beyleki bir şey parça dörüdür, öz parçanın dörüt bilirsin. Her kim özçü hareketi de koşulsa, koşulur, koalisiya olsa, birleşip koalisiya melegeler, bir gıysa vaxtlık, onu tapağı yok. Herhalde biz size koalisiya yani küdürlüyoruz. Koalisiya demek, bir etapta, bir uğurda görüşmek. Sebep hemmemizin yani esas problemimiz kurbanlık berdim. Bolmasa herden üýümizde otururduk. Maşalan ağzına oturduk, çaylaşıp yani toýlaşyp oturduk Türkmenistan. Gidip gelirdik arkayn, bark gelirdik. Bir topar Türkmenistanları Ýewropa getirdik, Amerika getirdik. Aylanardylar, baý ýaşardylar. Mümkinçilikler ummasyz bolurdy. Häzirki yani diňe ýegenler mümkinçilikleri ýa-da Serdar Berdimuhammedowyň garnaşlarynyň mümkinçilikleri däl, hemme halkyň mümkinçilikleri bolurdy. Bir topar türkmenler ýurduny terk edip gitmedi. Kösen hatta biznesmenler hem terk edip başga döwletlerde öz pullaryny aýlap başga döwletleri galdyryp ýörler. Onun bolmady. Türkmenistan galar ederdi. Türkmenistanyň halky edermen halk. Türkmenistan dünýäde ýok bir ajaýyp döwlet. Bu zatly unutmaly. Ýöne şunkunna bir bandit şon basmaly ve biz şoňa aşy hemmemiz görüşmeli. Hormatly vatandaşlar, dinleýäniniz üçin sag bolun. Men şul çykyşymda size birleşmeli mi ýa-da bile bir urda görüşmeli diýen temany açykladym ve bizim pikirimizçe, yani demokratik opozisiýanyň pikirçe biz eýýän birleşikli demokratik opozisiýa. Ýöne kim goşuljak bolsa, goşulmalar, birleşikler kim birleşip biljek bolsa, onu bir urda görüşüp agdyp ýürebiler. Ine biz şoňa çağırýarys. Şoň men efirimi torýan hemmenize birinji bilen jan talap edýän, arzu edýän we indiki gepleşiklere çeli hoş